Sahnasy hakyky söýgi. Hakyky. Salowmaleýkim kaka. Çagyrdyňmy? Ýo, ýo, oglum. Oglum. Men Men bir ýetişen oglum bar diýip guwanyp ýörün-a. Ýetişdiň-ä oglum. Paşti. Ýetişdik. Näme, soskadan aýrylan eýýäm üç ýyl boldy. Wagtyň geçäýşini aýa kaka. Köwşüň bagjygyny özüň daňýaň, dogry dälmi? Ha? Hawa. Wi-Fi-a özüň girýäň. Çykybilemok hawa. Bir ýere gitjek diýseň özüň gidip bilýäň. Koneşno, ejeň ikimiz baryp alyp gaýdýas. Oglum, ine men seni bir gözli başly edip öýerjek bolýan oglum, bir maşgala gurdurjak bolýan. Men seň üçin ýörite bir gowy görýän bir gatnaşýan dostumyň gyzyny saňa gelinlik saýladym oglum. Ine ol. Aý! Dur bulaý ejeň. Ine oglum. O beter-ä o. Ýogasyny. Ol kim nirden tapdyň ony kaka? Oglum. 150 kilogramma seretsene. Aýyrsana ýogasyny. Oglum. Beýlesini öwräýde kaka gaýrat et. Oglum, diňle bir zat düşün oglum. Sen şu gyza öýlenmeli oglum. Düşünýäňmi? Ýok, ýok, ýok kaka. Slyş mne pap. Meň öz söýgülim bar, düşünýäňmi kaka? O meni söýýär, men ony söýýän. Gaty gowja gyz, düşünýäňmi? Biziň maşgalamyza gerek şo gyz, bilýäňmi? Oglum, diňle bir zady. Söýgi diýlen zat ýok, oglum. Söýgi diýlen zat 96 altynjy ýylda gutardy. Seň öýlenen ýylyňmy? Oglum, diňle bir zady. Söýgi, söýgi başga zat, maşgala başga zat. Haçanda sen Maşgala saýlaýaň-a öýlenmek üçin. Şonda seni bir hormatlajak, sylajak, diňlejek, seni eklejek adam öýlenmeli, düşünýäňmi oglum? Eklejek öň ýok-da kaka. No, bize şu wagt şon ýaly ýerden gerek, düşünýäňmi? Ýo, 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 pa, sen dogry düşün, kaka. Sen Şu gyza öýlenseň. Öçüräýdä. Pozma, pozma oglum. Muny pozsaň biziň günümizi pozarsyň oglum. Diňle oglum. Men pul allam bozýan. Sen diňle oglum, eger sen şu gyza öýlenseň, onda men seň toýuňda Azat aýtdyrýan. Dönmezow. Orazow. Aý. Dönmezowam dämi ol? Bolýa. Men seň toýuňda Azat Dönmezow aýtdyrýan, sen şu gyza öýlenseň. Azat Dönmezow. Dönmezow Azat. Meň toýumda aýdýar. Azat Dönmez seň toýuňda aýdýar. Elimden tut. Eliňizden tutýar, ikisiňiz orta çykaryp wals edýäňiz. Uçaly gülüm asmana. Ondan soň toýdan soň uçuň, gonuň, göçüň, uje siziň öz işiňiz. Esasy zat oglum sen şu gyza öýlenmeli. Düşünýäňmi? Aý ýok. Ýok, ýok, bolmaz, bolmaz. Azat Baýbars dört sagat aýdymyny aýdar gider, ondan soň men ömür boýy ýaşaşmaly o bilen, düşünýäňmi? Onnoňam o uçmak aňyrda dursun, ýerindenem gozgalyp bilenok kaka. Uçjak bolup böker, gaýtam ol ýere girip gider, uçup batyrlap zordan çykarma bolar. Gerekkä kaka, gerekkä, meň öz söýgülim bar, pap. Men ony däliräp söýýän. Oglum, diňle meni. Eger sen şo gyzy däliräp söýmeseň, ine, Eger indi şu gyza öýlenseň oglum, men saňa Mercedes Benz podark edýän oglum. Merz! Wow! Wow! Öz adyma. Alty aý dawernost. Azyja ýaşaşsaňyz uzaldybereris ogujum. Kaka, Men ony däliräp söýmän bes ederin, ýöne men o barada pikir ederin, düşünýäňmi, kaka? Oglum, sen şo gyz barada wapşe pikir etmäňem goýsaň, men saňa Aşyryňky ýaly elitny jaý sowgat edýän, oglum. Elitkada ýaşarsyň. Aşyryňky ýaly jaý. Ýo, dur, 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 kim barada gidip dur-aý şu wagt? Hä? Diýmek sen razy-da? Hawa. Razymy oglujygym? Hawa, näme? Nu, Elitko, Azat Dönmezow, Ellis, Mercedes Benz, 150-lik kilelik gyz. Bolýa oglum, onda dostlaryňy çagyryber. Boldy. Dostlaryňy toýa Bolýa, çagyryber. sag bol kaka, bolýa. Bolýa oglujygym. Bolýa. Alo. Aşyr. Diňle. Hawa, gepleşim şo. Emma öňki bile Azat Orazow gelmeli toýa. Azat dönme stili geýinsin. Hawa, şo o gapyňda nime bardyr? Gaýrat et şoňa bir dwitel tap-da şo Mercedes, 82-nji ýylyň Mercedesi. Şonam bir işlär ýaly et. Onnoňam Aşgabatdan tanyş myhman ýeriň barmy? Şolarda gaýrat et, bir aý ýaly jaýyny boşatdy. Şolarda bolsunlar. Oglan razy. Äý, ýene bir zat. Şo gaýrat et, gyza-da birazajyk horlandy. Bolmanda bir 150 kilo bir gelsin. Bolýar, gepleşdik. Bagtly bol oglum.